Salam kadırlı dostlar, meherman idişler. Yine bir şemme, yine bir hepte ömrümüzden geçti. Yine bir gedek sizin hizmetinde olmağa geldim. Täze bir tema, täze bir gurrun bilen. Başta hemmeňize salam aýtýaryn, jan saglyk dileýän hemmeňize. Inni bugünkü temamız näme boljak? Tanrılar. Geçen hepde Türkmenlerin arasında da İslam'dan öň tanrılar bolupdyr, tanrı inançlar diýip geçipdim. Şonu biraz açıklajak bolýan. Sebäbi bu täsin geň zat. Hiç mahal Türkmenlere näçe tanrı bardyr, näçe tanrı inanlypdyr aýdylmaýar. Türkmenler başdan birinji bir tanrı inanlypdyr diýe şonu ýaly maglumat berilýär. Şol üçin men birden de şunu ara atmagym, belki köp adam geň galdyryp biler. Ýöne bu delillere görä, esaslara görä şonu açıklajak bolýan bugün. Hawa häzir bir goşgy bilen başlaýly ýöne. O gurruna girişmekek. Hemişe de şol gurrunun başynda bir goşgy okuýmakda gowmukam diýär. Şol bir kitabım var. Goşulary men şu Türkiýede çykardym aslında. Türkiýede Yitiren gıyratıma. Şu kitabı bir näçesini men sonra Iranyda iýerdim. Käbir ýerlerde de paýladylar, satdylar. Käne iýerip bolmady. Ýöne Türkiýede şon iki elip bilen çykardym. Men Türkmenistanyňky. Bir tarap Türkmenistanyňky. Türkmenistan'da oğullarımız okar ýaly. Bir tarafam İran'ınki. Arap elipbesi bilen. Şundan bir goşgy hat bereýin. Amma iň şol kitabyň adyny göterýän Yitiren gıyratyma. Şonu hat bersem bolar. Hawa bilşiňiz ýaly at türkmeniň ganatydyr. Ganat amasyna azatlygy türkmeniň. Şol üçin men de türkmeniň bir yitiren azatlygyny gördüm aslında. Şoň esasyny alan temam. Köp açıklama gerek ýok. Goşuňyz açyklar. Bir zat bar bolsa, goşgy bolsa şeýle başlaýar. Ah gıyratym, gaýdyp seni tapsadym. Erkiň melegiň sehrada çapsadym. Ağlap eňräp gıyrat diýip sözler men. Ilgap ayak izin gözler men. Ah gıyratym, sensiň meniň syratym, ah gıyratym, savaş güni haýwatym. Gel gıyratym üstünlükden sözläýli, yitip giden beýikligi gözläýli. Goç ýigitleň bar guwanjy atydyr. Türkmen aty türkmeniň ganatydyr. Şalar meniň ganatymy kesseler. Gayratymy tutup dardan assalar. Taladylar Kur'anymy, dinimi. Ontladylar taryhymy, sinimi. Qırmız donum para üzdüler. Ağıymi oňdan ara düzdüler. Sinirdiler dutarmyň tarny. Dinlesene bağışlaryň zarny. İlim bugün öz keşfine zar boldy. Gıyrat bugün dünýä maňa dar boldy. Gel gıyratym dağı düze çapaýyn. Eziz ağam göroglyny tapaýyn. Gıyratsyz gör çöller duman görner. Gıyratsyz giň dünýä zyndan görner. Bägülleriň ýüzi kansyz görner. Türkmenleriň düzi hansyz görner. Gıyratymda joşgun tupan görersin. Azatlykdan erkden nişan görersin. Gel gıyratym dağı düze çapaýyn. Ah nirdesen, nirden gözläp tapaýyn. Yalvarýaryn çykmady maganatym. Hibi çöle gelermikan gıyratym. Ve gıyrata garaşýarys. Men şu goşgulary hem de şu berýän görüňlerimi
YouTube'da bir sayfa açtım. Şonla YouTube beni İran'la filterdir, onda da girip bilýärler, görüp biler. Linkini koyuyorum şu yerde. Ey Türkmen. Sayıpan adı. Hem koşkular hem de şu gurunları şu tadı yerleştiriyen, görecek adamlar görsün diye. Hava. Şimdi bugünkü mevzumuz ne yiyeceğiz? Bugünkü aydışım yali çok kadim sözün üstünde duracak bolýan. Mesela ay terek, gün terek. O terek sözü näme şu yerde? Her kim bir hilak mani edipdir da, şona açıklayacak bolýan bir. Sonra Tanrı sözü nereden gelýär? Tanrı'nın özü näme? Tanrı inancı nereden gelýär? Bir maňa iyi veren ýaly sereki. Hiç istegim yok. Salam aýtýan dostlaryň hemmesine salam aýtýan dogallara, garnaşlara, ýanaşyklara, hemmeňize jan saglyk arzu etýär. Hawa daşardan kuşlaryň sesem gelýär, size barýan bilmeýän. Marty kuşlar diýär, bizek çarlyklara meňdeş deňiz kenaryndaky. Şol Tanrı sözünde barmakan Tanrı inancına biraz açıklayacak bolýan Tanrı inancını. Size Türkmenlerem ıslanın ön köp Tanrı'a inanılýanmış diýilseler gen alarsınız. Sebäbi eşitmeýändiňiz. Emma muňa gen almagy gerek yok. Sebäbi diňi Türkmenler däl. Hem halklaryň arasynda şon ýaly. Şol köp tanrılık Yunanlarda da var. Şunam o tarafa toyun. Şu tayda suratlar görkezecek bolýan. Hanımın tersi ağdırıp bolmaýan. Şu yerde bunu fotoğraf dip koýan. Salam bolsun. Oňa salam aýtýan, salam aýtallara. Näme üçin köp Tanrı'a inanylýar şo wagtda? Oňam özüne göre sebäbi bar. Şeylerek biraz oýlanyşyp görmeli. Insanlar o wagtda bilim, ilim diýen zat ösen derejede däl. İnsanlar köp soraglara jogap tapaslar gelýär. Yer näme üçin titreýär? Näme üçin ýyldyrum çakýar? Näme üçin insanlar kesel bolýarlar, meriz bolýarlar? Näme köp soraglar var insanyň kellesinde, olary ýöne jogap tap bilen oklar. Bilim, ilimle öyle bu şekilde öňe gitmeýänseň, onu näme etýärler? Her zada bir Tanrı bejerýärler, şol Tanrı sebäp bolupdyr diýärler şoňa. Näme üçin ýyldyrym çakýa? Gökdäki Tanrı gahar gelipdir bir mesele üçin, şol üçin ýyldyrym çakyp jeza berýär yer ýüzüne. Deňizde näme üçin tupan opýar? Gök, deňizde bir Tanrı bar. Şol gemeli gidelleri o tupan bilen dadet diye gargetdir ya boğuya adamlar su içinde. Sebäbi olar günäkär bolupdyrlar. Şol üçin hem ýola düşek bolanlaryna bir gurban kesýärler. Hayvan hatta kä wagtda adamlar esirler hem gurban etdiler. Näme şol Tanrı razy bolmaly, şolardan gahar gelmeli, tupan getirmeliler. Olar o wagtda nerden bilsen şu tupan mesela bulutlar ütköýe, hawa ütköýe onu bilmeýärler ya yer titreýär. Yerdäki o boşluklar dolýa, gazlar çykýar. Onu nerden bilse olar. Häzir hem adamlar bir topar şol günä bolansan yer titreýär diýip duranken. Oşuňa meňdeş soraglar. Bu döwre özü şol kadimli paganizm döwrü diýilýär. Paganizm döwrü. Haçana çelli şol hatta milattan öňe şol bar, şol näçe müň ýyl öňe çelip bar. Ýöne milattan öň 7-nji garyn milattan öň şu wagtda göre hesap etsek näçe bolýar? Medenne 2700 ýyllan aňyrda diýilýär. Şol beter güýçli şol inançlar, paganizm inancı, köp tanrıly. Ýöne 7-nji ýyl milattan öň, yani qarny haftam piş az milat bolýar.
Şonna felsefe döremeye başlıyor Yunan'la. Felsefe. Birinci yedek felsefenin esasını kuran da Thales diye. Thales. Ondan sonra onun şagirdi var. Aristo var. Aristotel yalı batlar taşa yurtta. Ondan sonra Eflatun var. Şöyle devam ediyor da. Şondan sonra adamlar bir yıl sorularına akıl ile cevap vermeye başlıyorlar. Felsefe dörenden sonra. Ondan felsefe bolmadan her dağda bir tanrı dörediliyor. Edil şon yali mesela şu an Yunanlılara tarihine seyredemizde şol İsa'dan ön, milattan ön paganizm diyor şonla Zeus diye tanrılar var. Göğün tanrısı. Poseidon diye tanrı var. Denizlerin tanrısı. Ondan Hades var. Yerin aşağındaki hatta cehennemin tanrısı. Her zatta hatta şu her sonra bir tanrı şol. Bir zat. Her zat tapmasalar anırsınlar bir tanrı döretiyorlar şuna. Oğurluğun da tanrısı var. Hem için oğurluk ettiği şuna tanrısı emrettiği şuna. Yani felsefe dörenden sonra ne yavaş ona cevap tapmaya başlıyorlar. 7. yüzyıl. Inni Türkmenlerim näme öňden akıllı dören o Türkmenlerim başga ýaly insanlar bir-birine täsir alýar şu medeniyetlerden. Yunanla täsir etýär türklere, farslary, fars türke, Türk farsa Yunan'a dünýäde bir hemişe de hem her tebiğada bir tanrı döretmek var. Şonla hatta İran'ınki da Mitra var mesela. Nämen tanrysy? Mehr, muhabbet, söýgü. Anahita var, yağmur tanrısı. Indra var, kahar, gazap tanrısı. Vayv diye ve tufan tanrısı. Ken atları ken. Salam olsun yine de salam ettiyen, hoş geldiniz. Katıl dostlar. Her dağda indi Türklere gelen ne? Neymi? Türkmenlerinde musulman bolondan sonra kara sol kadim kıyın yattan çıkarmalı. Şol üçün ken ağlası gelmeye. Yöne Türklen arasındaki tanrılan Yunanlıkilerle tafavutları da var. Ona açıklayacak. Edir şonu yerlerle. Birinciden Türklen arasındaki tanrılan adları mesela en büyük tanrının adı Gayrahan. Gayra söylüyor. Ona açıklar burada. Onun oğulları var mesela için. Mergen, Okçu, Ulugen Bey da, Ulu Bay. Bay demek de dine zat değil, servetmet manasında değil, formatlı manasında aslında. O yine de köp'nin ağzından 37 tane sanat çıkar, başka oğunluk tanrılar da var. Aleykümselam, hoş geldiniz. Şöyle, bunun nereden çıkarıyan diyecekler mesela için? Ne hilli, bu tanrı yok da ünlü birden çıkıptır değilse, onun cevabı şeyle. Birinciden, Türkmenliler şamanizma inanıyorlar. Tanrıcı din değil ya da, şamanizm adet tanrıcı din. Şol şamanizm hem Türklerin ardına devam edip geliyor. Şonu da beçeze var ya bizim. Türkmence, Türkmeni. Ondan şol şamanlar hem çuvaşlarda yahut da Türklerin arasında hem şaman inancın devam ettiğiler var milletler. Şolun arasında görülüyor şu köp tanrılık inancı var. İkinci de Orhun daşları var da şu kadimden bir yadigar kalan şu daşlarda Bilgahan Tonyukuk şolun yazarları var. Şolar da gurrun verip bir gök tanrısından söz ediyorlar, bir yer tanrısından, bir deniz tanrısından söz geçiyorlar. Şolan bildiriyor köp tanrın bağırdığı, inancı bağırdığı. Ondan neyme Türkmenlere de sonra da neyem için yıldırım çakıyor. Ulugen Bey Arap verecek bolýar, şol için insanları günah edip şol için yıldırım çakılıyor. Tufan, deniz neyem için tufan gelýär? Deniz tanrısının adam Yayık Han, yayık. Yaymak var ya, yayık.
Olan nerede yaşaya? Şol dünyada 9 deniz var. Şon üyüşüp birleşen bir noktası var. Şu tayda su coşup çıkıyor, yayık yali. Şonla bolýar. Ondan Meryem var, okçu. Indi biz näme üçin şular açıklaýas? Her bir millet öz geçmişini bilmeye hakkı var. Yunanlar da bilýär, şon Parslar da bilýär, bizim ne bilmegimize bir hakkı var. Ha mezhebine geçecek şey aylar. Ha şu vaktam aydıp durna. Mezhepte diýiller tanrıcılık. Tanrı inancı. Ondan şamanizm de şonun içindeki bir adet. Adet. Tanrı'a ulaşmak, yetmek tarikatı yali şamanizm şonun içinde de. Mesela İslam'ın içinde tarikatlar var. Tanrıcılığın içinde de şu tarikat şamanizm var o vakti. Şunu yali. Ondan mesela gün matarda Yunan'da da hatta şu filmin meceriyalı, kartonlu meceriyalar. Onun reslatlarını yapıyorlar. Yani nakkaşilerini çekiyorlar. Ondan köp millette yönü bizimki de şonu garaz önkün unutturacak bolup üstünün adiliyadi. Neden geçiptir da o bir geçmiş. Şolar görenim bilen hiç kim bir köp tanrı inancak değil anni. Allah'a şükür Müslüman bolupdur bir tanrı inanýar doğru. Yönü geçmişimizi öwrenmeli. Sebebi dünyada mitoloji dip bir bölüm var. İran'da esatirşinasi diýär. Danışgalarda şolu okudulýar. Sebebi her millet beter şu tarihi derin olsa, näçe derin aňyrlardan aýlanıp gelýän bolsa, şoň mitoloji, mitler de güýçli bolýar, esatirler de köp bolýar. Täze dören milletler de az bolýar. Sen şolary görkezmäň, sen şu tarihin derinligini görkezýär. Şunu ýaly. Yani onu inanmak için näl? Geçmişimi doğrusuyla yanlışı bilen hemme adını şu buluşu hali öğrenmek. Maksat şol. Şu arka tarafında görüp duranınız şol Kayrahan itta şon oğlu Mergen şey. Mergen. Göklerde gezip diyor. Okçu özü de. Şu aramda Mergen adı var ha. Şikar şamaniyetinde şon ilyasında. Bu okçuluğu dine şöyle ok yaya atmak için näl? Aňarsynda da var many var. Beter de akıllı. Bir zada fikir berende şol edil üstüne oraya da hedefe oraya. Şol için ok bilen temsil edilýär berdi. Şonu ýaly. Inni Türkmenlerde bir zat bar diýdik. Yunan näkilerle tapawut bar diýdik. Şol tapawut açıklap bereň. Şol döwürde seredeninde her milletin döreden tanrıları, hayallarına döretýärler da tanrıları. Yok aslında. Şol öz ýaşaýyşynyň aýnasy aslında. Inancının aýnasy. Nähil bolýar? Sen öz ýaşaýyş şeklin tanrıları da döretişine de şondan ürünü alýan öz ýaşaýyşyndan. Misal bersem açyklar. Misal üçin gün matarda adamlar hemişe şol sultanlyk, padşahlyk üçin savaşypdylar, bir-birini urup, yıkıp öldürüpdiler. Padşahlyk üçin şonu şolun tanrılaryna da görüp bolýar. Ullara hormat kän bolmandyr. Şol üçin olan tanrılar da hemişe bir-birine savaşýarlar. Bir-birine güýçli çykjak bolup. Zeus bilen mesela titanlar savaşýarlar ya başarı. Zeus bolsa adamlaryň zadyna malkaç berýär, gyrlaryna, aýallaryna malkaç berýär. Biraz olan ýaşaýyşynda da zat bar da biraz şunu ýaly jinsi zatlarda köp bolansan olan tanrılar da şonu ýaly. Jinsi zatlar var. On Türkler arasına gelýän onu ýaly. Türklerde şöyle kiçiň ulasıyla hormat koymak meselesi var da biz Türkmenlerde de güýçlüdi. Şu adam inşallah güýçlidir. Hemişe ula hormat koymaly. Şol için Türkmenlerde de hemişe kiçi tanrılar ula hormat koyarlar. En ulu tanrı.
İň ulu taňryň ady Kaýrahan, ondan kiçilerem şoň desyarlary ýaly. Meselem nüfus vezir ýokarda otyr. Aşağında da vezirler duran ýaly, hemmesi şu emr alýarlar şondan. Ýöne her gaýsynyň özüne görä bir güýji de bar başga tarapdan. Şol üçin türkmenler, türklerde islamdan öň bir taňry ýaly bolup görünýär şol. Şu yerden gelýär. Yani İslam'a yakın yeri ken. Edil şol ýaly bolmasa da iň ağzından bir taňry, ulu taňra bir eşi gabile zady bar da, gabile sistemi var. Taňrylarda da var şol. Kiçiler ula hormat goýansaň ulu taňry ady Kaýrahana, Kaýrahan ýaly. Hormat goýansaň şonu hemmesi dinleýänsiň näme bolýar? Oňa bir taňry ýaly bolup görünýär. Ýöne inni taňrylardan sonra ikinji zat, mesela birinji taňra birinji numara diýilýär da, ikincilerim ikinji belede, sonra ruhlar bar, atalaryň ruhlary, oňam görüň başga, onu kendi durmaýyn. Bir taňrylaryň gürrüňi bir de şu meseleni gödeňine almaly. Şu wagt biz näçe milatdan sonra 2022'de ýaşap ýör şu wagt. İnsanyň ýergizine gelenini arkeolojik barlaglara göre 3 milyon yarımna zaman geçipdir. 3 milyon yarım. Şonu 3 milyon yarım wagtda nähili geçipdir we? İň ağzından, insandan mesela bir eser, akıllı şekilde döreden eserler, mesela mağarlarda nakkaşy zadypdirler. Şolary edende de 40 bin ýyl geçipdir. Indi ol tapılan zatlar aýdy otursa, belki ondan hem öňkendir. Şu wagt elimize gelen şol miras 40 bin ýyl bolupdyr. İnşallah koş isläpdiler ona bader. Ondan 40 bin ýylyň biz şu wagt 2000 ýylyndan söz etýäs diňe. 2000 ýylam däl. 1400 ýylyndan söz etýäs. Aşlar 2000 ýyl ýene o miladi ýöre hadise. Biz 1400 ýylyndan söz etýäs. Şol 3 milyon yarım insanyň ýerine döränden geçeýleň. Diňe 40 bin alaýlyň şo 40 binni. Şoň ýanynda 1400 hiç zat bolup galýar. Ondan on türkmenler näme edipdir? 1400. Tarih boýuna hey dürli inançlar gelip geçipdir. Dürli. Elbette köp wagtda bir taňra inanan wagtlarda bolanlar, peýgamberler bolanlar. Her milletten peýgamber döretdim diýe Allah Taala. Ýöne hemişe bir taňra inanypdyr diýen zat ýok. Hebe bir wagtda aýa sygynypdylar. Aýa secde etipdiler, bir wagtda güne secde etipdiler. Bir görsen göge secde etipdiler. Taňry sözüniň men aňarsyny açyklap berýin käbir şoňy barlaýjylara göre. Taňry diýeni şu wagt sorasak köplenç gök diýerler da, göğün manysy ýa. Ýöne eli aý diýen bir hakykat bar. Şonuň başga bir pikir ortaat ýa şonu aýdasym gelýär. Taňry gökde, gökden öň, gök inanjyndan öň barmış türkler arasynda diýär. Taňry diýmek taň daňa, daň, ry çağırmak, daňy çağıran manysyny alýar. Ol haýsy urdan gelýär. Türklerin güneşe, güne sığınýan wagtlaryny döwründen gelýär. Güneşe Hudaý diýip şoňa sığynypdyrlar. Güneş barada ulu sözleri de bolupdyr. Güneş çykmakdan, çykmazdan öň oýanmaly. Taňryň öňünde oýa bolup garşynda durmaly, hyzmatda durmaly, anans bar. Şol üçin türkmenler hemişe güneşden sonra, gün çıkandan sonra oýanmagam erwet görüpdirler. Bir nişanalar da aşylar. Oňa göre şol gün bir agyryp çykjak wagtynda, daň wagtynda şonu çağıran,
günü çağıran manysını Taňry. Ýöne soňralary Taňry manysy üýtgen soň many şol muhtaba Taňry Allahyň yaradyjy manysynda bir gede göğe aýdylýar-da, göğe sığınanlarından soňra. Sebäbi göğün içinde hem ýıldız var, hem ay var, hem gün var, Taňry şu bolmaly diýýär-de. Ýokardaky. Bu da şon ýaly soňra da Taňry Allah manysynda. Taňry bir kelime, on köki, etimoloji. Bir yerden gelip çykyşy başga gurur. Bir de şol her zamanlı başga many tapýar şoň özi. Bir wagtda göğe aýdylypdyr, bir wagtda güneşe. Bu wagtdan biz Allah'a aýtýar şonu. Yani şu wagtda Taňry diýemizde gök diýmeýär, maksadymız gök diýmek değil. Ya güneş diýmek, gün diýmek değil, Allah diýmek. Muhteva muhimdan. Şol çinem partlarda da aýdylýar, mesela Huda, ondan İzzet. O başga dillerde de kadimki diller ulanýar. Hatta Allah sözünün özü Arapçada nereden gelip durýan zat bolýar da takyk edip. Hepmen şol muhteva muhim diýjek bolýar. Kelime seretmeliler. Şol çinem käler ha musulman bolsa Allah diýmeli ýa-da Taňry diýmeli, o ýalňyş. Sebäbi maksat o taýda Allah diýmek. Eger ol sözün aňyrsyny ýetjek bolsak, onda dünýäde kim sözleň aňyrsyny ýetip göreýliň. Özüňiz görersiňiz, ýani olar da bizden gowdel. Onu söýledim. Bu Taňry barada ikinji şol Hudaý sözüne de geçjek, ýöne şu ýerde şol Taňry diýip bu da men çykarýan adam näle? Türkiýede türkologlar mitoloji kitaplar köp ýazdylar, türk mitoloji şolarda hemmesi gurrun berilýär, hatda suratçylar suratlaryny çekýärler şolaryň. Men özüm de bir zatda açdym nemaýişgah, danışykllara zat berip, mowzu berip, şol ýok arşada görýän şo nemaýişgahda sergilenen şol taply olan bir şol. Emma bu taýda men adamny görkezip geçeýin. Mesela Kayr bolmady. Şurada Kayrahan mesela. Kayrahan. Ak ana diýär. Ak ana. Mun her gaýsyň owdan hikaýasy bar, ýöne hem birden görünýär boljak däl. Eger zat bolsa, halasaňyz soňra kullerde bulanýar. Üstüne durup bolar. Taňry Ülgen bey diýerler. Ülgen bey demek Ulugen bey. Ulukan ýasaby. Şondan gelýär. Ülgenden gelýär Ulukan. Biz türkmen saýsýat bu dalda şol zatlaryň arasynda ýahutlar, çuwaşlar şu Altaý ýakyn halklaryň arasynda geçýän telaffuz zagara. Öyle geçirsek Taňry kızagan ya savaş taňrysy ýardymjy bolýar türklere savaşlarda. Ondan Taňry mergen. Her kim özüne göre çekip bu taýda fotoğraf bir aksial dik görkezipdir da adam şekilli. Başkalar many ýaly etmeýär, özüne göre başga bir işlemler täze bir owadanrak hereket çekýärler. Ya ötügen mar Taňry, yer taňrysy. Bu da ötügen başga bir surat çekýäni. Şoňa meňdeş. Geçeýli bulan özüni açyklayjak bolsaň özü başga wagt goýmaly bolýar. Ýöne Kayrahany açyklaýyn ya Kayrahan näýärdi? Edil şu wagtyň özüni bir Kayra diýip nire diýip farsça şomal bolýardy, şomal. Şomala bir Kayra diýär. Ýani gadim inançda kutup ýyldyzynyň duran ýerini ýokarsyna, şu kutup ýyldyzynyň ýokarsyna Taňryň öýü barmyş. Taňryň ady Kayrahan. En büyük Taňry. Şaman inşallah. Şaman şol Taňryň ýanyna gitjek bolanma bir zatdan tırmanyp, yani ýawyşyp geçmeli, gitmeli. Şol näme? Gadim türkmene göre demir gazyk şol. Bir. Ýöne soňralary ol ady üýtge başga medeniýetler täsir goýup demir gazyk ýerine näme? Dünýä agazy, hayat agazy diýip başga agaçlar ýerini alýar. Indi şu ýerde
Biz gayra diýäse, şol aslında şol gayrahan, şol oturan ýerine da işaret etýär şu ýerde. Demir galyk diýäse birde gayra tarafa, şo taýda türkün gadim nanzyna görä bir galyk bar, o da demirden. Şaman şondan ýabyşyp çykmaly ýokarya. Taňryň öýüne barjak bolsa. Şoňa da edip barşym demir galyk, gaýra tarap demir galyk we gaýra bolup galýar. Bu şol demir galyk we gaýra sözünden käse sözler şöyle açıklayayım yine de. Meselen Huda diýilýär da, Huda. Huda sözü menin pikirimçe aslında Türkçe bir söz. Farslar onu Hudameden diýýär da, Hudameden bolanlar şol Farslaryň şol döwürdäki taňry inançyna biz seredemizde olan komşu tebii taňrylar we köp taňrylyk bar. Böyle felsefi Hudameden zat diýen zat ýok da. Her zat tebiigatda bir taňrysy bar inançy. Olarda da var. Mitra, Anahita misal verdim ha. Bu söz aňrysy Türkçe söz. Farsça geçip yine Türklere geçiyor. Farsça sözü bolup. Nereden gelýär aslında? Mawzuny ýazarsa inşallah paylaşamaz da. Kutay. Häzirem 6 aýlarda. Kutay diýilýär, Kutay. Huday diýilmi ýa-da? Kutay diýilýär. Kutla ay. Ondan kutla ay bolanda şol mugaddis ay da. Olam haýsyndan şeňilýär. Gadymda şol aya nalylýan döwürden gelýär. Aya sığınylýar. Utsal, mugaddis aya sığınylýan döwründen gelýär şo anans. Hawa. Kutay, Huday, ondan sonra Huda dediğim yeri, Kutay ala haşol. Edir şöyle gelýär bize geçýär. Aya gaty hormat goýulýarmyş. Indi men aydan zada geçeýin şu taýda. Ay terek, gün terek, bizden size kim gerek? Şu taýda terek näme için ay, näme için güneş, näme için gün? Näme için terek? Ha, bu da bir gün. Ben käleriň bir farsça terjimelerini gördüm da. Terki mah, terki horşit dipdirler. Terek bilen o terki farsça hiç birbirine bağlanşy ýok. Ya da başga manylar edipdir. Olan günäsi ýok. Näme Türkmenler arasında İran'da bunlar açıklanıp durulmaya da. Yani ben de şol tapan dağıdım şöyle açıklap aytacak böyle nereden gelişi oyunun. Bu taýdaki ay, gün yine şol kadimdeki hormat inancından gelýär. Mukaddis görülýär ay ve gün. Mesela bir zat başlamada Bismillahirrahmanirrahim diýip başlaýarsa, o taýda oyunun başında aydan günden söz edilýär bir. İkincisi, terek näme? Teregiň näme gurrun bar şu ýerde. Yani şol demir gazykdan söz etdik da. Demir gazykdan söz etdik. Soňra şol agazy öwrilýär. Hayat agazy, dünýä agazy. Dünýäde hemişe de şo nans bar. İranlı da var, Yunan başga ýerlerde var. Şo nans ýerine demirin ýerine agaz oturýar. Terek dediği derek aslında. Derek ağacı var sepidar. Şimdi bu ne ahil oluyor? Edil şu ay terek gün terek gazaklarda da var. Gazaklar da oynaya şunu. Onlar ne de ay terek gün terek değil mi ya? Ak terek gök terek diyorlar. Ay yerine atma. Yani derek olarda da geçiyor. Şimdi derekin özü manisi şöyle geliyor. Birinciden şol direk bada ýabyşyp gitmeli. Soňralar şoňa agaz goýulýar. Şol agazy käler görä şo derek agaz şol. Şo derek sözi zaman boýunça ütgeýär derek sözi.
Ol asıl o ağaç değil, yani Tanrı Allah. Tanrı gökten geliyor ya da günden geliyor ama Allah manasında. O direkt de ağaçtan geliyor, yoş hormatlı manasını alıyor. Direkt. Sonra direkt boluyor şol. Her öyün bir direği var. Ata öyün direğidir. O tayda çın direkte de şol ulusi, begi, uonzi. Hormatlı, şu manide geliyor bir de. O tayda şol direk edil şu vakt atasözlerde de Türk'te de başka yerlerde ya Türkmen direk bolanda şol direge mengzediliyor da yeni ataşoları. Hormatlı manasında da geçiyor. Inde şondan dolan daha da geliyor. Ay terek, gün terek. Bunu 2 yıl alıp olacak da. Bire derekli ay. Güneş günlü ay. Derekli gün. İkincisi de hormatlı manada da alıp biliyorum. Hek mugaddis sağ vakta ananız var. Gün aya da ananılıyor. Mugaddis sığınılıyor. Hormatlı ay, hormatlı gün. Asıl manisi şu şekilde geliyor. Kati anırlardan aylanıp geliyor. Şimdi geldik heki nokta. Ne için köyneler inanmalı? Şoları bilmesek bugünkü kelimelerin köp zadının anırısını düşünmeyen alıyaz. Gurrum şu yerde. Ay olar kafirmiş, şamanmış el çektiğini geçtik. El çekemizde dine o gitme yara. On bilen o sözler de gitti ya, tarih de gitti ya. Şu vakti biz ulanıp öğrenken sözlerimizi bilmeyen alıyaz. Şoları öğrenemizde şun anırısını yetip kalıyaz. Mesele şu yerde. Şimdi bulardan başka da kendi atları ve açıklamalı atlar ondan bunların hemmesini açıklayacak da olacak, yine ağır olacak. Yine bir tane at vereyim ama şu tanrılardan ne elsiniz adını? Kubey ene diyorlar da Kubey. Kubey ene şol bir tanrısı şol kadimna. Yartı insan, yartı ağaç. Göğüslerinden süt coşup çıkıyor. Balıklar, hayvanlar şondan besleniyor. Şol Kubey ene, Kubey ana diye Türkler, çağası bolmayan eneleri de çağı verermiş. Şol için, şol ağacın yanına gelip adamlar Kubey eneden yardım isteyip, ağaca rahat takıp şondan medet isterlermiş. Çağı versin diye. Yani bugün görüyorsa adamları, hem Müslüman, önkü inanç yok. Önkü inanç devam ediyor aramızda. Neyme? Ağaca varıp zat takılıyor, yankı inancı ırımına göre. Aslında şol Kubey eneden yardım isteyip dur. Bizim aramızda köp yerde şaman inancı hayatlarım devam ediyor. Ol dünyada hem yerde de var. Onam ertesi gün onam haram onu geçip durmalı. Ol adamlar sebebi niyet o tayda şol Kubey anadan havari yok adamdan. Ondan onu sen onu çağırayan ip olmayan adamlar Allah'dan ıslayarlar da anne. Mendin açık bilen şu şekil değişiye geliyor. Hatta bizim porhallamız da şamanın devamı da. Kadimlarda zat diyorlar ervet ruhlar değil ya da. Şimdi şu ervet ruhları şolar kovup çıkarıyor şamallar adamların en namından. Bir de orada olsa şol ervet teleke ruhlan yerine cın kovuyor diyorlardı. Ön telpekli zatlı olsa selle öğreniyorlar. Ya şuna mengleştin ya şol zatı ütgöye. Giyinişi elindeki şol avzalları yolup yani şol ruh içindeki muhteva şol devam etti hazırım. Ola normal bolmalılar yani onun evine geçilmeliler sebebi tabii yolu bilen devam etti sebebi bugün yine de şol Allah'a nanyalarda onun için zat yok bir kıyınçılığı yok o. Muhteva imiş etmeli muhteva. Yani tarihimizden öğrenmeli.
Şol erli kanipde bir var, şeytan şolan bir görkezecek bolýansa ondan boldy şol eger zat bildim. Şeytan mesela şeytan var cennetten gowulýar türklerin arasynda şoňa erlik kandiýe, erlik. Şonu şu taýda göreýin eger eksini çıkaryp bildim. Size görkezsem. Olam bolmasa inniki zatlarda şu wat hawa bu çykmady garşyma. Ara şu da şu biýedek şular bolarmy kandiýanda, lekin faýlalar bolmasyn ýöne. Yine bir gerek sağol aýtýan, sağol aýtýan, salam beren dostlar hemmesine köp sağol, salam aýtýan, söz kesip ýaberlen salam aýtyp bolmady. Soralar bolsa, ýöne şu uğurda bolsa da, hyzmatyňyzda, başga soralarda, başga güllerde, başga temalardan görün edemizde hyzmatyňyzda bolarsyň. Meni dinleýänler üçin köp sag bolun, Taňry ýalkasyn. Bunu izah ederin, ya seyv ederin, paylaşır, koyar sadımızda. Görecekler, terden görüp başarırlar. Allah tapşıryan bari köp sağ olun, sağlıklı görüşelim.